28 sentyabrda New York'da yüzlerce demonstrant Rusiyanın prezidenti Vladimir Putin'in Birleşen Milletler Ulamasının baş assambleyasına gatnaşmagyna garşy protest geçirdi. Käbir protestçiler Rusiyadan 2014-nji ýylyň mart aýynda Moskwa tarapyndan anneks edilen Krim ýarymadasyny Ukraina gaýtaryp bermegi talap etdiler. Käbir beýleki protestçiler bolsa Rusiýada sud edilen Ukrain piloty Nadia Savchenkanyň azatlygy goý berilmegini talap etdiler. Pakistanyň Demirada Günwataryndaky Peşawar şäherinde Jamaat-ı Islami adly dini partiýanyň agdalary ýakynda geçirilen saýlawlaryň netijelerini goý bolsun etmek barada saýlaw komissiýasynyň çykaran kararyna garşy protest geçirdiler. Peşawarda welayet geňeşine agdalary saýlamak boýunça geçirilen ses berilişikleriň netijeleri gürrüň edilen komissiýa denanlaryň saýlawlarda ses bermäge gatnaşmagynyň öňü alnandygy barada şikaýetler gelip gowşandan soň goý bolsun edildi. Jamaat-ı Islami adly dini partiýanyň agdalary öz dalaşgarynyň welayet geňeşine agda bolmagy hukuk gazanandygyny aýdyp, häkimetlerden onuň ýeňişini ýylan etmegi talap etdiler. Owasanyň paýtagty Kabulda geçirilen medeniýet ýygnynda prezident Ashraf Ghani howpsuzlyk güýçleriniň Gunnuz şäheriniň kontrollugyny Talibanyň gözegçiliginden ýygyna gaýtadan aljakdygyny aýtdy. 28 sentyabrda Taliban söwüşçileri Gunnuz şäherini basyp aldylar we 14 ýyldan soň Taliban ilkinji gezek welaýatyň paýtagtynyň kontrollugyny ele salandygyny öňe sürdi. Ghani howpsuzlyk güýçleriniň gurýer we howa arkaly hüjümlere başlandygyny we şäheriň käbir territoriýalarynyň kontrollugyny gaýtadan ele geçirendigini aýtdy. Siz Azatlyk radiosynyň şuň kütäzelikleri bilen tanyş boldunuz.